Geçer Allah'ım. Aydıma nasip olsa YouTube kanalımda akşam 20:00 premierası. Görün, dinleyin, baha verin. YouTube kanalımıza koşulun. Fikirleriniz bize vacip. Murat öňe maýdy ýa-da men bilen birinji separ ýerine ýetirdi. Men bulaýdymy bir doglanyny halapdym. 3 ýyl mundan we sözlerini alypdym. Zametkama ýazyp alypdym onam. Murat aýdaýly diýip şu günlere nesip eken. Nesip eden Allah şükür. Nur Muhammed Meriyetowyň ýagty ýadygarlaryna bagşladyk, ruh şat bolsun. Bize razy bolsun. Nesip bolsa aýdymyň dörüşi barada da inşallah gysgaçyk video taýýarlars ýörüte dinleýijilerimiz üçin. Aýtjak goýjak zatymyz ken. Allah haýyrly ömür nesip etsin. Siz üçün işleme, size hizmet etmeye bize güç kuvvet bersin. Yetip gelýän orada bayramlarınız kutlu mübarek bolsun. Ähli arzu dilekleriniz hasıl bolsun. Yaraman yeten bennelerine Allah şifa versin. Dünýeden öten bennelerin ruhunu şad etsin. Bizden razı bolsunlar. Sizin sevgiňiz bizi begendirýär, işlemäge howes töredýär. Halarsınız diýip anan ýaryn duýgu baryny siňdirdik aýdyma. Geçer Allah'ım. Aýdymyň awtory kim bilemok, sözleri, şeňi. Ya şol aýdymy dinleňize awtoryň çeken bizi göresi gelenlerin hemmesine ulluqan salam. Canınız sağ olsun. Kalplarınızda, yüreklerinizde bize orun ayıranınız için tükeniksiz minnettarlığım bildirýän. Halkymyzyň yüregine şol sevgini döreden ediz Allah'a şükürlerim saňsyz. Hemmedat biz benneleri üçün, yaradılan bennesi üçün hemmedat. Şu zatlaryň höz ýerini görüp ýaşamagy Allahan her birimize nesip etsin. İşiň zoruna menim sagaman öýreň ýataýyn okuymalayyn. Janyňyz sag bolsun. Sag bolun barlygyňyz üçin. Özüňde gösterdik.